vatandaşlar. Ýadyňyzda bolsa, biziň gudraty üçin jahan keşdelerimiz Rumus sandy mesken tutupdylar. Olar öňkenliklerini dowam edip, o ýerde hem deka turmandylar. Sağ aýagyna pyrlanyp rowaýat, şep aýagyna pyrlanyp anekdot aýdýar ekenler. Umuman, sağa çepe gudrat baryny öküzýärler. Ýöne näme? Han türkmeniň kýal ýitip paýkas. Ösen aňwamy Rumus sandylarda. Näçek, tupoy halkda, görkezilýän gudratlara düşnen oklar diýe, gymmatyny bilen oklar. Emma öz ýylyna orun tap bilmän, ýat ýurtlara giden türkmenler bolýan. Biziň jahan keşdelerimiziň görkezýän gudratlaryna derrew düşündiler diýe. Bular ufatlyk bilen oýnaýan sahnasyna jadylanan ýaly tomaşa edip, bravo, bravo diýip zurruklap gıýgyşyp ýokary bahada bermişler. İýlinden aýra düşen watandaşlarymyza jahan keşdeleriň gyzaralmy spektakly hasam täsirli bolupdyr. Gyzaralmanyň tagamyndadan iýleşlerimiz şeýle bir joşunly, şeýle bir göçkünli ýagdaý düşýär bolýar, görmäge göz gerek diýe. Olaň düşen ýagdaýyny gören Nirwanadaky hindilerem towy diýär. Saç udyňlara, o çok sakallara Gyzaralmanyň täsiri hasam güýçli bolýan eken. Egerde saç udyňlar, o çok sakallar äýnek geýýänler bolaýsa, olaň düşýän ýagdaý söz bilen aýdyp, galam bilen ýazyp beýan ederýärler. Molaşyp, mäleşip, azanna çuwan bolýarlarmyş. Arasynda aňyryp moýarýarmyşlar. Döşü gapak ýaly bir saç udyň Gyzaralmany iýenden soň ýumurtkasy ýokdugyna ahbar edip, towuk ferma çeliň diýip ýan beren okmuş. O neresi Hudaý tarapyn berilen ýumurtka bilen towuk ýumurtkaň tapagyny bilmeýän bolsa gerek. Hiç isinem dadyp gören däl bolmaly beýnesiňi işgaýdan. Aho, akly kelte. George Orwell'ın maliýatyny okumadyňmy? Diktaturany ýenmek üçin towukdan peýda ýok. Doňuz saklamaly, doňuz. Äýnekli çok sakal bir neresi Gyzaralmany iýenden soň howada döwlet gurup başlapmyş. Görsen kakasy elektrik bolup telim stalbadan ýykylan bolmaly. Bolmasa aýagyny ýerden edip howada guruluş etjek bolmazdy. Gara duran bir drama teatr. Häzirlikçe antrakt. Inniki sahnalarda ýygyň dowam eder.